Salam hormatly ildeşler. Bugün 19-njy awgust. Men Narja Muzapperowa siziň bilen. Men düýn bir biziň ildeşimizden bir sany YouTube kanalyndaky seslerden birisini aldym. Maňa iberdiler, diňle şuny diýip. Men diňläp gördüm. Size-de nesip bolsa häzir şonuň nemesini berýän. Şony diňläň, görüň. Özüňizem eger bir neme netijä gelseňiz şu meniň nememiň aşagyna çykyşymyň aşagyna ýazyp bilersiňiz pikiriňizi. Ot. O ýerde biziň bu ildeşimiziň aýdan gepi birazjyk bizden nägileräk, bizi birazjyk günäkärlän bolýar şu Amerikada edilen işlere. O özem nemede ýaşaýan eken, ki etot samyý türkde ýaşaýa, şo taýda-da işläp ýören eken o ildeşimiz. Şo taýdan çykyş edýär. Siz diýýär şu karantini diýýär etdirdiňiz diýýär, gygyrdyňyz, gygyrdyňyz, karantin etdirdiňiz diýýär. Ana kömek iberýäs adam başyna 100 dollar diýip aýtdyňyz diýýär. Ondan daşary Ýapdyrdyňyz ana, eden işiňiz ýok, aýdan zadyňyza jogap bermelisiz diýýär. Men şu taýda häzir jogap berýän özümiň aýdanyma. Sebäbi men Biz birinjiden biz karantini etmedik. Biz karantini etmedik, biz karantin yapmadyk. Ikinjiden, men şony gaty begenýän. Şu karantin karantin girkizenlerini gaty begenýän. Bu bütün dünýä girkizdi bunu. Bir biziň Türkmenistan däl. Sebäbi şu günler birinji günler 60-70 adam ölýärdi. 60, 70 adam ölýärdi. Habar gelýärdi. Ýöne karantina girkizilip, ana bu günler 6-7 adam ölýär diýip habar gelýär. Ana bunuň netijesi. Awa, men şoňa begenýän. Ýöne biz e, hiç haçan men şu taýda durup Ýöriş edenlerimizi, gygyranlarymyzy, ana diýe, nemeni girkizdiňiz diýe, girkizdiňiz eksperti diýe, ýene-de talap edýäňiz diýe. Hawa, eger siz özüňiziň nemeňizi, hukugyňyzy, özüňiziň nemeleriňizi, hakyňyzy talap etmeseňiz, biz gygyrmaly bolýas-da. Hawa, men-ä gaty begenýän şu karantin bolanyna. Soň diýýär, siz pul pul kömek etjek diýip aýtdyňyz diýýär, 100 dollar adam başyna diýýär. Men şu wagt şu ýerde özüm üçin jogap berýän-de. Men hiç haçan 100 dollar kömek edýän adam başyna diýip men şony aýtmadym. Meniň ýedinstweniý aýdan zadym, ýekeje aýdan zadym fond açaly kömek kömek üçin diýip. Halkymyzyň köpüsi razy boldy, ýöne men bu zatlary özümiň ýuristim bilen, buhgalterim bilen gürleşip gördüm. Daže kompaniýamyň üsti bilen hem men şu zatlary edip bilmeýän. Men bu ýurda garşy nemesine, zakonyna garşy men hukugyna garşy men ýöriş edip bilmeýän. Bu maňa minus gelýär, bilýäňizmi? Pul geliberse, geliberse, menem ony ýoklabersem, ýoklabersem hiç hili bir, dopustim, Maral ejä berdim, Ýaňky Gözel daýza berdim, Myrat aga berdim kömek. Olar maňa hiç hili invoýs bermeýär. Şu şu e, dokument ana biziň alan pulumyz hakynda dokumenti bize Türkmenistandan hiç kim e, kagyz bermeýär. Şu zatlary öwrenip men şu taýak çykdym-da ildeşlerimize ýagdaýy düşündirip bu temany men ýapdym. Elbetde elimizden gelen e, ýaňky kömegi Näme öz maşgalamyzyň adyna näme edip bilsek edip ýörüs, etjegem, edip oturan işimizde. Ýöne men şu ýaňky siziň aýdan 100 dollardan diýip men o zady hiç haçan agzyma almadym, bagyşlaň. Soňra Biziň diýe hemme zatlarymyz ýapyk diýe, bazarlar ýapyk, magazinler ýapyk diýe. Biziň gelin gyzlarymyz diýe jorap dokaýardy, gyzlar diýe bazara çykyp satýardy, gününi görýärdi. Häzir halkymyz diýe gyrylyp barýar diýe, garyp halkymyz gyrylyp barýar diýe. Men şu taýda aýtjak zadym, biziň hiç hili, hiç hili Garyp, biziň hiç hili garyp maşgala, e, nememiz ýok. Halkymyz. Biziň Garyp halkymyz ýok. Garypçylyk indi geler. Indi öňümizde. Eger siziň oturyşyňyz şu bolsa, garyplyk indi geler. Eziz ildeşler. O diýýär, ýaňky baýlar diýýär, diwanda kondisioneriň aşagynda ýatyrlar diýýär. Olara bildirenok diýýär. Bilýäňizmi? Dopustim, her kim hyzmat etdi. Ýatdy kondisioneriň aşagynda. Kime berilýär bu e, neme, kime berilmeýär. E, biri ýol salýar, biri öý salýar, biri e, telekeçilik edýär. Ýöne hemme kime berilmeýär bu zat, bilýäňizmi? Berilmese-de, hemmämiziň wazmožnostymyz bar, biz özümiz hereket etmäne. Ana, ýaňky neme geldi. Üç samolýot ýük geldi. Üç samolýot ýük geldi, onuňam iki maşyny ýaňky Afganystana gitdi. Ondan daşary galanam apteklara berildi, ellerde satylyp ýör. Ellerde satylyp ýör o zatlar. Bilýäňizmi? Hawa. Bizi bärde günäkär etmek gerek däl. Biz halkymyzyň oňat gününi, e, saglygyny pikir edip biz şu zatlary e, näme başladyk. Dogry garaşdyk, näçe ýyldan soň başladyk, ýöne biz başladyk, şony aýaga galdyk. Bir Amerika däl, başga ildeşlerimiz Kiprda, ýaňky ähli ýurtlarda, Tursiýada köp adam aýaga galdy. Açlyk bolsa, bu açlyk 27-nji aprelden bäri gelip oturan. 27-nji aprelem däl, näçe ýyllardan bäri gelip otyr bu açlyk. Häli hiç kim aç galmady bizde. Aç galan adam çagalaryny elinden tutýa-da, göni ýola çykýa. Parahatçylykly ýola çykyp, özüniň hakyny, hukugyny hökümetden talap edýä. Hany siziň töleýän naloglaryňyz? Hany sizi gosobespeçeniýe bolmaly siz munýaly karantinde? Hemme ýurtlarda. Bir bizde däl karantin, bütin dünýäde karantin, bilýäňizmi? Bütin dünýäde karantin. Bu karantinde hökümet bulary nahar bilen e, ýa-da e, üpjünçilik etdi, ýa-da pul bilen hemme ýurtlarda kömek bar, üpjünçilik bar. Sebäbi adamlaryň e, nemesi bar, sesi bar. Olaryň talaby bar. Olar poprobuý şony bermesin näile edýär? Çykyp il etat ýaňky köçelere çykyp. Siz hiçem bizi günäkär etmäň. Siz özüňiz günäkär. Hakyňyzy, hukugyňyzy talap ediň çykyp. Size hiç kim eliňe ýarag alyp göreş diýen ýok. Ana diýe, käbir gelinler diýe, neme iýmenen zat tapman açlygyň derdinden aýrylyp diýe biri enesiniňkide kwartirant ýaşanlar, biri enesiniňkide gelin enesiniňkide ýaşaýa giýewsem öz enesiniňki aýrylyşyp gitdi. O maşgalanyň asly oňat maşgala däl. Sebäbi ol bir şu üç-dört aý üçin hiç haçan aýrylyşyp gitmeýär. O enesiniňkä, bu-da öz enesiniňkä. O nähili maşgala? Öňünden düzük maşgala däl o. Ondan daşary-da, dopustim, şu kwartirant saklap oturan ildeşlerimiz. Bir üç-dört aý şona garaşyp bolýar-a, ýagdaý şuň ýaly. Häzir bütin dünýäde ýagdaý şuň ýaly bolup otyr. Boldy, şu bizden töläp bilmänleri soňky aýlara goşup-goşup az-az az töläp bilýärsiňiz rentlaryny diýip aýdyp geçdiler. Aýdyp geçdiler. Ana o soňky aýlar gowulaşyp gidensoň, işi başlansoň, elbetde şolar üstüne üstüne birazjyk birazjyk goşup şo siz bilen hasap kitabyny ederdi şo kwartiranyň. Onuň üçin olary çykaryp kowmak gerek däldi. Bir azjyk öz özüňize düşüniň-ä sizem birek biregiňize. Ondan daşary, dopustim, o gelin öz çagalaryny alyp öz enesinikä gitdi. O giýewsem özüni alyp öz enesinikä gitdi. Ondan žizin boldumy? O nähili ene-ata, ene-ata gyzyny çagalary bilen alýa-da, giýewisini goýmaýa. Wremenny iki-üç aýa. O nähili ene-ata ogluny alýa-da, gelinini çagalary bilen goýmaýa öýüne. O nähili? Bulardanam bu gün geçýä. Geçýä bu gün. Bu asylyp duran gün ýok. Ýöne nähili şu wagtlaýynça şu çagalary çagalaryny aýryp alyp galyp bilýärler. Bulary saklamagyň deregine her haýsy öz çagasyny öýüne alyp, öz öýünde ýaşadýarlar. A ortadaky çagalar näme bolýar? Ortadaky çagalar näme boldy? Ýetim galmalymy? Bularyň gelejegi nähili bolýar? Bularyň ana öýi ýok, işigi ýok. Ana ertir bu çagalar her kimiň gapysynda mena prosto özüňiz hemmäňiz bilýäňiz şon ýaly çagalar nähili derejede ösýär. Düýn biziň bir ildeşimiz çykyş etdi. On ýyldan diýä Bir normalny mugallym tapylmaz diýýär. 20 ýyldan diýýär bir normalny doktor tapylmaz diýýär. Hiç hili bilim çagalarymyz diýýär gömük bolup ýetişýär diýýär. Munuň aýdan geplerini eşitseňiz aglasyňyz gelýär. Menä agladym. Na samom dele ýurdumyz ýitip gidýär diýýär. Näme üçin biz hemmämiz oturyp şu taýdan diňe gep, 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 hereket gerek, hereket. Biz edýän hereketimize sizem goşulmaly. Haýran galýan, men ýaňky ene-ata ogluny, gyzyny öýüne kabul edinçe, bar çagalaryňy al-da, hakyňy, hukugyňy этот самый, talap et diýip aýdýar. Talap etdirmeli. Meniň çagalarym ana üç-dört otagym boş. Durmuşly çagalarym bar. Geliň ýaşaň şu taýda, size kömek bolar, renta pul tölemezsiz. Ýok, etmeýär. Men janym bilen başymyň üstünde şolary saklajak öýümde. O nähili ene-atasyz? Dogry, bizem çykyp gitdik ýurtdan. Bizem aňsat, biz aňyrda bir neme ojak gurduk. Bärik gelibem ojak gurduk. Bizem prosto tak oturan däldiris. Biz gije-gündiz nähili iş bolsa etdik. Nähili iş bolsa etdik. Bu derejä hiç kim ýetmeýär. Diňe hyzmatyňyz bilen, hereketiňiz bilen lýuboý güne ereşip bolýar. Lýuboý güne ýetip bolýar, eziz ildeşler. Bu nähili kwartiram ýok diýip, maşgalaňdan aýrylyp gidip bolýar. Çagalaram ýetim taşlap. Olar aç däl, aç bolsa çykardy ýola eýýäm. Enesinikä gidip. Hawa, ana şoň ýaly gürrüňler. Ana men aýtdym-a, samolýotlary, samolýot geldi, üç samolýot ýük. Bizden, biz ana diýe, siz diýe kömek edeli diýip aýtdyňyz diýe. Biz kömegi häzirem etjek. Biz gumanitar pomoş häzirem girkizjek. Häzirem girkizjek. Hany bize razylyk bersin. Hany, biz her welaýata iki-üç maşyn girkizýäris, wagtlaýynça gerek zadyny girkizdirýäs biz şona. Hany, dopustim, Amerikadan bir konteýner girkizmek üçin on müň dollar pul gerek. Bolýa. Biz şony Türkiýe, türkden iberip bilýäs. Türkden näçe wagt tizden barýa i ýolam arzan bolýa. Bizde ildeşlerimiz bar, kime biz ynanýas. Hiç bolmanda bizden birimiz gidip aňyrda şo zat bilen meşgullanýar. Biz etjek, etmejek däl. Hany kim bize şoňa ýol berip otyr? Kim bize ýol berip otyr şoňa? Bizem görüp otyrys, bilip otyrys. Ýöne ýere biz aýaga galamzok. Eziz ildeşler. Biz mana plakat alyp, ana wagtymyzy gitdirip, 5-6 sagat ýola gidip, günümizi ýitirip, minnet edemok. Prosta birazjyk edilen zadyň gadryna ýetmeli, bilýäňizmi? Aňyrdan durup aýtma aňsat. Ana, ony etjekdiňiz, muny etjekdiňiz. O, o oglana da gilem ýok. Gilem ýok. Ýöne birazjyk e, olam elbetde gyzandyr, onuňam ýüregi agryýar halky üçin. Bilýän. Ýöne bizi-de günäkär etmek hiçem gerek däl. Hiçem gerek däl. Ama biz hereket edip otyrys. Etjegem azajyk galdy. Azajyk galdy. Sizem hereket ediň. Ana bizde dopustim karantinde ýaňky afroamerikanец e, öldi. Şoň ýaly oňat gidip otyrdy aşaga şu ýaňky wirus. Ölüm, ölüm ýitimem kemeldi, kän kemeldi. Ana şu galyp başladylar soňkusy güni, aýaga galyp miting başlanandan soň soňkusy güni ýaňky wirus ýene galyp başlady. Ölüm ýitim beter köpelip başlady, bilýäňizmi? Olar özüni pikir etmän şu çykdylar ýola. Ana karantiniň nähili kömegi kömegi degýär? Ana karantin diýen zat näme? Hawa. Karantin bolan oňat. Magazinler näme? Ana diýe o daş daşa gitmeli diýe näçe million pul töläp ýola diýe halk gidip bilmeýär diýe. Siz hemme magazin ýapyk dä. Siziň azyk azyk harytlar magazin açyk. Hökmediň magazinlary. Näme üçin şo taýdan talap etmeýäňiz? Gök önümem, başga ýagam, bürünjem, ýaňky tüwi, lýuboý un, şeker hemme zady näme üçin talap etmeýäňiz? Magazinler pustoý. Onuň üçin siz bir million, iki million ýola pul töläp, o millionerleriň magazine siz gidip bilmeýäňiz. O o gidip bilmeýän halkyň edýän gürrüňi şu zatlar. Bilýäňizmi? Şu 1 million, 2 million ýanynda pul bolsa olar başga hili hereket ederdi. Çykyň magazinlere, talap ediň. Näme üçin çörek ýok, näme üçin kartoşka ýok, näme üçin o ýok, näme üçin bu ýok? Ýollar ýapyk. Biz hiç zat edip bilmeýäs. Hiç zat edip bilmeýäs. Şonuň üçin geliň bizden gile etmäň. Hemme kim hemme kim şu nemede daşary ýurtda daşary ýurtda işläp ýören aýaga galan adamlar siziň şu ýaşap oturan durmuşyňyza dözüp bilmedi. Bu biziň Türkmenistanyň biziň Türkmenistanyň durmuşy düşüner ýaly bolanok. Biziň hökmedimiz bar zady daladylar. Ýaňky eýesiz bar-a, beshozny. Her kim çekiberdi. Prezident özüne çekdi, ministrler özüne çekdi, o ýegenler özüne çekdi. Ana dalak goýdular. Bilýäňizmi? A siz özüňiziň hukugyňyzy talap edip bilmän, ana siz aç ýörsüňiz, çagalaryňyzam bakyp bilmän. Siz nädip ertir bu çagalara nähili gün berjeksiňiz? Aýdyň. Nädip gün berjek? Nähili gün berjek? Nähili durmuş berjek siz çagalara? Birazjyk pikir ediň, on ýaly bir birini günäkär etmäň, haýyş sizden. Her kim öz durmuşyna özi günäkär. Allajanam aýdypdyr, Sizden hereket, menden bereket. Gaýrat ediň, eger eliňizde işiňiz bolmasa, eliňizde puluňyz bolmasa, ana, on dördünden çykyň, alyň çagalaryňyzy, alyň maşgalaňyzy, çykyň ýola. Onuň üçin aýrylmak gerek däl, rozygaryňyzy bozmak gerek däl. Bu wagtlaýynça zat. Azajyk galdy. On dördünden ýigrimi bäşine çenli aýaga galyň diýip, ana DWP-niň lideri her gün aýdyp otyr şony. Ýöne ýere aýdan däldir. Hiç kim bu ýerde oturyp gury gürrüň eden däldir. Bar gury gürrüňlerem, ýöne köp adam hereket edýär. Onuň üçin hiç haçan birini günäkär etmäň haýyş sizden. Bizem ýöne ýere gygyryp ýörämiz ýok. Ana woz gelmedi ýene wozy çagyrýas ertir ýene gitmeli. Pravilno. Biz gidýäs, biz ýöriş edýäs, biz şu watanymyzy tä elimize alýança hereket edýäs. Siz bizi günäkärleň, günäkärlemäň. Bize parhy ýok. Biz ýola çykdykmy, şuny do konca işimizi edýäs. Ana şu gepler. Ýaňky ildeşimize-de aýtjak zadym, birazjyk bir zat diýeniňizde gowuja edip pikirleniň, birini günäkär etmezden öň. Sebäbi bizem ýöne ýere ýörämizok. Biziň dopustim çagalarymyz ýanymyzda, hemmesi ýanymyzda. Biz näme? Näme gerek? Baryň nätseňiz ediň diýibem goýup bilýäs. Goýup bilýäs. Ýene-de bir iki şuň ýaly gürrüň bolsa bizem goýup bilýäs şu. Men minnet edemok. Ildeşler, men minnet edemok. Prosta azajyk adamyň eden işini bilmeli. On ýaly gury gürrüň etmeli däl. Biz, dopustim, biz ony karantina ýapmadyk. Bütün dünýä karantinda. Biziň ana Pittsburgda ikinji gitdi uje karantin. Ony kim etdi? Ony kimden göreli? Bu edilýän karantin biziň özümiziň saglygymyzy goraýyş goramak üçin. Sizde-de şon ýaly. Şonuň üçin geliň birazjyk bir zat diýende pikirlenip gowuja edip gürleşeli. Indi hany diýdiler 31-inde 31-nji awgustda ýol açylýar diýdiler, samolýot açylýar diýdiler. Hany göreliň, eger-de şu 31-inde ýol açylmasa, ýol açylmasa, men şu taýda häzir ähli liderlere, ähli partiýalara ýüz tutýan. Biz näme etmeli? Şunuň nire ýazmaly, nire barmaly, näme etmeli bolsa-da biz şu ýoly açmany hereket etmeli. Ýoly açmana hereket etmeli. Sebäbi köp ildeşlerimiz daşda, köp ildeşlerimiz galyp gidip otyr. Biri Indiýada, biri Moskwada, biri Taşkentde, biri Türkde. Nu prosto ýüregiň agyrýar-da. Olaryň enesiniň atasy ömürem käleriniň güýji ýetmeýär şo oglunyň tabydyny getirmäne wagt geçensoňam. Bilemok nähili bolýar. Hawa şonuň üçin şu ýaňky liderlere, partiýalara, birleşmelere, aktiwistlere hemmämiz şu soragy öňümizde goýalydany bir maslahatlaşyp Nädip biz ýurdy ýoluny açmaly diýen meseläni ýola goýmaly. Köp ýerde mana şu her kommentariýada, her kommentariýada näçe ýazylýa ýoly açdyrmaly, ýoly açdyrmaly, ýoly açdyrmaly. Men düşünýän. Ýol prawilnyý adamlar çagalaryny görüp bilenok. Adamlar girip bilen ýok ýurda. Ana demede Indiýadakylar wapşe ýatyrlar. Bilmeýän nirelerde ýatyrlar. Diňe Indiýa däl, kän ýurtlarda. Hawa, şonuň üçin geliň şu zatlaryň, şu zadyň meselesini biz birazjyk çözeliň. Ondan daşary aýtjak zadym ana düýn men öňki gün şu biziň partiýalary, birleşmeleri, biziň aktiwistleri hemmesini şu Amerika çagyrdym. Hany göreli nesip bolsa häli gelýän diýip habar eden hiç kim ýok. Awa gelseler ana pažaluysta biz kabul edýäs. Köp meseleler çözülýär. Nesip bolsa iň ulakan mitingimiz 30-njy awgustda Tehasda bolýar. Ondan başga-da biziň geçiriljek işlerimiz bar. Olar hakda ýene-de dowam etdirýäs aýtmana. Hawa, mına şun ýaly gepler. Häzir indi ýene bir zat aýtjak bolýan-da. Bir sany bir biziň halkymyzy galdyrmak üçin şu taýda 10 minutlyk bir rolik barda 84-nji ýylda bir kino oýnanypdyr-da Magtymgulyň Magtymguly Feragi näme diýdi? Magtymguly Feragi hakda bir kino oýnalan. Şu kinoda 10 minut ýeri 10 minut ýeri görkezilýär. Şu taýda biziň häzir nähili biz halkymyzy aýaga galdyrýas. Biz nähili şu her gün ýüz tutýas da. Daşary ýurtda bolsun, içerde bolsun. Şu taýda şu 10 minudyň içinde, şu filmiň içinde, şony goýýan men hökman görüň. Biziň nähili mert ýigitlerimiz, biziň nähili mert oglanlarymyz şu iki agyz gepde şu taýda men häzir hiç zat diýmeýän, men şu günüň özünde goýjak şony. Şu taýda görüň nähili aýaga galyp, nähili söweşýärler. Agzy bir, şu muşty bir ýere urýarlar, şu aýdany aýdan ýalam edip gidiberýärler. Bilýäňizmi? Biz ýörite şu taýda adamlary aýaga galdyryp bilemzok. Göz görtele seredip otyrlar, nähili biziň halkymyz gynalyp otyr, nähili ýurdumyzda nämeler bolup otyr. Bolýar, çykmasynlar. Hiç hili gilemiz ýok, hiç hili bir. Zorumyz ýok. Hawa. Bilýän ertir nesip bolsa az galdy, az galdy. Biz dowam etdirip otyrys bu parahatçylyksyz parahatçylykly söweşimizi. Az galdy. Ertir biri gün hemme şu ýerde kommentariýalarda hemme YouTube kanallarda hemmesiniň ady üýtgeşik. Ýöne hemme kim bize erbet zat ýazanok. Ýöne erbet ýazanlar, bize göwni ýetmedikler, mana bular Ertir nesip bolsa hemmesi ýurtda elbetde biziň ýüzümize seredesi geler, biziň biz bilen gürleşesi geler. Bize olary tanamaýas. Biz olary tanamarysam, biz olary geçirerisem. Ýöne bu adamlaryň içinde özüniň şu zat neme bolup galýar, pitno bolup galýar da. Sebäbi biderek biziň göwnümize degýärler, biderek oskarbljat edýärler. Hemme zat biderek. Ýöne biziň edýän işimiz biderek däl. Şony aýtjak bolýan. Nesip bolsa geliň şu watana ýeteliň. Bolýa bizi obijat etsinler, bize biderek gürrüňler etsin, parhymyza däl. Şu edýän işimize rowaç bersin Allajan. Biz şuny dowam etdireli. Ana häzir men sizden bir zat ýüzlenýän de, eger goý diýseňiz, men şu bir 3 minutlyk bir wideo bar, şony goýup berýän. Bu wideoda biziň häzir şu zamanymyzda şu zamanymyzda da gahryman gyzlarymyz bar. Gahryman gyzlarymyz bar. Ana Nagima, Zara gyzymyz, ýaňky Leýla gyzymyz, da Aýjemal doganymyz, ýaňky Dursoltan Taganowa, soň kim? Hanum we şuňa meňzeş ýigitlerimiz bar. Şulary biziň zamanamyzyň gahrymanlary diýip aýtsak bolýar. Ýene-de bar, oglan, gyzlar, aýallar biziň kän. Ýöne şu taýda häzir näme üçin men şu gepi gozgadym? Ana biziň nesip bolsa toýumyz bar, nyşanlanýar Nagima, Nagima nesip bolsa. Ana ýüzük giýgizen ýeri bar. Eý, menem şu şun ýaly gahryman gyzlaryň şun ýaly biziň wagtymyzda, häzirki zamanamyzda watanymyz üçin, ýaňky halkymyz üçin wagt tapyp, özleriniň wagtyny aýaman, şulara şular şulara tarap söweş edýärler. Şulardan bir şulary bir oňat durmuşa çykarmak üçin, watanymyzda gowy günler bolmagy üçin şu Nagimanyň şun ýaly oňat gününi men siz bilen paýlaşasym gelýär. Eger-de ýok diýseňiz, men ony goýjak däl. Onuň problemasy ýok. Prosta diňe sizem birazjyk men hemişe şun ýaly bir gaýgy, gam o zatlar bilen sizi baglasym gelmeýär. Prosta arada şun ýaly bir pozitiw, pozitiwnyý wideolar, gürrüňler edesimem gelýär-de, bir hereketler edesim gelýär. Bilýän hemme kim Gije ýatýar şo pikir bilen, ertir turýar şo pikir bilen, işinde-de şo pikir bilen. Hawa, geliň, etot, şu eger goý diýseňiz, men size şo roligi goýup berýän. Hawa. Bolýa onda eziz ildeşler, şunuň bilen men bugünki gürrüňimi gutarýan. Belkim wagtyňyzam köpräk aldym. Bir näme-de bolsa-da siziň bilen şu ýaňky nemeni paýlaşasym geldi, birazjyk gürrüň edesim geldi şu bizi günäkärlän ýere. Men häzir size şuny haýsy kanaldadygyny men size şuny häzir aýdaýyn. Türkmenistan Türkmenler Türkmen kanalynda temasy Aşgabada ýoluň düşse diýen e, tema. O bir e, bir hepde öň e, bu neme goýulypdy rolik. Şony gaýrat ediň. Siz şony gaýrat ediň, görüň. E hemmäňiziň siziň pikiriňizi men şu taýda biljek bolýan roliň aşagynda görüň ana biz näme günäkärçiligimiz bar. Şu ýaňky oglanyň. aýdýan zadynda. Aşgabat, Aşgabada ýoluň düşsün diýen tema bilen. Türkmenistan, Türkmenler, Türkmen diýen kanalynda. Bolýa sag boluň saglykda görüşeli. Özüňizi aýaň. Bolýa.